Salam ýaşlar, efirde täze tolkun gepleşigi. Pragdaky studiýada siz bilen men Sehra. Şoňky ýaşlar gepleşigimizde etnigara nikalary we oňa ýaşlaryň garaýşy barada ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän we ýurduň daşynda ýaşaýan türkmenistanly ýaşlar bilen söhbetdeş bolmakçy. Öňümüzdäki ýarym saatdyň dowamında studiýada siz bilen men Sehra bolaryn. Täze tolkun gepleşigimizde başlaýas. Soňky ýyllarda türkmenistanly ýaşlaryň arasynda etnigara nikalar, ýagny bir türkmen gyzynyň daşary ýurt raýatyna durmuşa çykmak ýa-da türkmen oglanyň daşary ýurtly gyzda öýlenmek ýaly durmuş toýlary has köp gödeyilip başlady. Käbirler bu ýagdaý tehnologiýanyň ötüp materiklaryň ýurtlaryň arasyndaky gatnawyň ýeňilleşmegi sebäp boldy diýse, käbirleri adamlaryň arasyndaky aň düşünjäniň giňemegi diýip jogap berýärler. Şol bir wagtyň özünde etnigara nikalary ýaşlaryň arasynda oňoýly garaýanlar hem bar, oňoýsuz garaýanlar. Şoňky ýaşlar gepleşigimizde etnigara nikalara siz nähili araýarsyňyz diýen soragy ýokary bilimli Türkiýede dowam etdirýän bahara häzirki wagt Norwegiýede ýaşaýan Edide we magistratura boýunça ýokary bilimli Ukrainada dowam etdirýän Arslana bermekçi. Bahar, Arslan, Edide gepleşigimizde hoş geldiňiz. Sağ ol. Deňdoşlar, esas soraga geçmeden öň ilki bilen şunu sorasym gelýär. Siz öz daş töwereňizde etnigara nikalary duş geldiňizmi? Ben Türkmenistanlylaryň daşary ýurt gyzlary öýlenmegine duş geldim. Türkmen gyzlarynyň başga ýurt oglanlar bilen durmuşa çykmagyna duş geldim. Sen Arslan şu etnigara nikalary sen nähili araýan? Şu hazırki wagtyň düşünjäniň ösmegi bilen bu zatlar hiç bir nämeden ýöne öň türkmenler şuňa garaýdyr, şu zatlar genosit, ýani milletiň ýütkünligi başga millet bilen köp milletler geçen asyrlar şu zatlara garşylyk görkezipdirler, ýaşly adamlar esasen. Hazırki wagtda şunyň ýanyk adamlar bar o ýerlerinde öz milletini, genosidini ýitirmeýän adamlar, ýitirmejek bolup dördürşen adamlar bar. Sen nice kolan Arslan onu sen garaýşyň oňoýly şeýlemi? Awa. Näme üçin sebäbini düşündirip beräsiň? Sebebi beýle milletler bir-birinden medeniyetini, öz däbini öýrenýärler, şoňa tabiň bolýanlar bar. Hatda dinini kabul etýänler de bar, öz dininden geçip bile mesela türkmen oglan rus gyzyna bilinse, rus gyzy öz dinini ýütküdip, hristiýan dinini ýütküdip, musulman dinine geçýän gyzlar bar şeýle. Onu Arslan sen pikiriňçe sen üçin şu etnigara nikalar gowy sebäbi şu beýleki dinnäki ýa-da beýleki milletdäki bir gyzyň ýa-da oglanyň şu türkmen gyzyna öýlenenden soň ýa-da türkmen oglanyna durmuşa çykan soň şu islam dinini kabul etmegi hem-de türkmen däp surlaryny kabul etmegi şol sebäpden oňoýly araýan şeýlemi? O esasen şol sebäpden bagtly ýaşaýarlar, gowy aň düşünjeli ýaşaýarlar edilýär. Sağ ol Arslan, öz garaýşlaryňy biziň bilen paýlaşan üçin. Edip sen çağlykdan bäri Norwegiýede ýaşaýan, Norwegiýede ularlaň. Sen öz daş töwereňde etnigara nikalary duş geldiňmi? Hawa daşa ýurtda ýaşap berde ulanım, ýene kem türkmen göremek, ýene görenleriň arasynda etnigara öýlenýänleri ýa durmuşa çykýanlara duş geldim elbetde. Esasen soňky döwür has köp görünýär diýjek bolar. Sen özüň nähili araýan edidi? Sen öz garaýşyň nähili meselem etnigara nikalara? Men garaýşym özleri oňuşýar bolsa akyn nädip öýlenip durmuşa çykýar, tahlyk ýok. Edid Arslanyň diýenleri bilen alalaşýanmy ýa-da goşmak isleýän zatlaryň barmy? Başga milletin türkmene öýlenene durmuşa çykan islam dinini kabul edýän bir faktor. Türkmen her ýerde öyle türkmen dinçisi var, ateist var. Mesela üçin sen daşary ýurtlara çykýandan köpsi dinçi türkmenler. Şonuň bolan soň gelecek nesliniň türkmen şahsiýetini, medeniyetini diýim saklar diýip pikir etmek biraz ýalňyşrak bolar. Daşary ýurtda çykýan aýallarň köpsi ýa türkmenistany umuman taşlak diýenler diýip pikir edýänler. Erkekler hem soňalak muhadiyem. Şonuň olar islam dinini kabul edýär ýa türkmençiligi dowam etdirýär diýip pikir edýär. Sağ ol, Edid öz garaýşlaryň biziň bilen paýlaşan üçin Arslan goşmak isleýän zatlaryň barmy seň? Hazırlyk ýok. Uhmay, sen etnigara nikalary nähili araýan?
Etnigara, nikalar, men fikrimçe ebidin aýtýanlaryna goşulýan täze köplenç eýem daşary ýurtlary durmuşa çykan aýal gyzlar eýem mysal üçin türkmenistandan umumyny kesip Türkmenistan taşlap gitýänler bolýar. Olaryň köplenç kendi gaçyp dinçi bolanaklar olar ýaly islam dinine kendi bagly dälmi diýeýin. Şolar ýaly bolýarlarda erkekler şolar ýaly bolýar. Aslanyň biýandy Türkmen milletlerden sorularını alıp şu durmuşa çıkan erkeğe ya da ayarlı da däpler sorularını öğretip onlara da yayradıp biler deydi. Men ona koşulamak belki Türkmen däpler sorularını yayradığım diyerken elime men gidip bilýär. Belki başga ýurda durmuşa çıkan adam ya da ayal başga ýurdun däpler sorularını alıp o ýurdun däpler sorularını yayradıp biler. Yani eğer de durmuşa çıkan tarafı ya da öýlenýän taraf İslam dinine olsa, Müslüman olsa, onunla kendi problemi olmaz. Eğer Müslüman yurtlarına köpkünme, däpler sorularım, mengeş, köp vardı, mengeş olayda. Humay, umuman sen garaýşyň nähili etnigara nikalara? Kendi neme, sebede maksary, oňaýlam diplomak, oňaýsam diplomak sebebi. Kişisine görämi diýelim, ya milletine görämi, üçgeýär. Näme üçin, näme sebäpden? Misal üçün, dini sebäpden bolýar. Misal üçün men özüme misal bereyim. Hristiýan dinine uluglanan bolan, Hristiýan dinine ýa-da bilmedim, başga bir dinden Yahudi bolar, başga bir dinden birine durmuşa çykasym gelmez. Näme sebäpden? Näme sebäpden? Sebebi birinciden men maşgalam kabul etmez. Maşgalam kabul etse de ýene de oňuşmak mümkin diýen. Misal üçün men tağalarymy İslam dinine göre yetiştiresinler, Müslüman olsun. Yollaşım öz dinine göre yetiştirecek bolar, eýem aýdylyklar bolup başlar. Yani Müslüman biri bolsa, başga daşary ýurtly biri bolsa, ona işeredýän, yani dini tarapdan men özümem islemezdim. Edid Arslan hem de Humay gepleşýänmiziň şu böleginde biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda ýerleşdiren forumda okuyjylarymyzyň galyran tesirleriniň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Forumda okuyjylarymyzyň aglabasy etnigara nikalary oňoýly garaýandyklaryny ma'lum edipdirler. Emma şol bir wagtyň özünde etnigara nikalary oňoýsyz garaýandygyny beýan eden okuyjylarymyz hem bar. Olardan biri Imamnada ratly okuyjymyz bolup, ol öz tesirini meniň üçin ters ýöne meniň pikirimçe herkim öz durmuş ýoluny özü çydýar diýip tesirine belläpdir. Ýaşda atly ýene bir okuyjymy daşary ýurtly bilen nikalaşan uzak wagt bagtly bolmaz diýip tesirine belläpdir. Kontaktda Muhammed atly okuyjymyz oglanlaryň başga ýurtdan gyýdlara öýlenmegine pozitiv arayan, emma gyýdlaryň başga millete gitmegine negativ arayan diýip öz tesirine belläpdir. Jernatly ýene bir okuyjymyz bu nesibe diýip öz araýşyny beýan etse, oňa baqatly okuyjymyz jeren nähil nesibe sen muny kakaňa bir aýdyp gör, sana nesibäni görkezler, hatda teke gyzyny saryk oglan aljak bolsa adamlar işi kynlaşdyrýarlar diýip jogap alypdyr. Ine Edid Arslan hem de Humay, siziň hem ähliňiz diýen ýaly şu etnigara nikalary belli bir derejede oňoýly araýandygyňyzy aýtdyňyz. Emma şol bir wagtyň özünde de hatda teke gyzyny saryk oglan aljak bolsa işin kynlaşýandygyny aýdýan okuyjylarymyz hem bar. Siziň pikiriňizçe şu düşünje eni hem saklanyp galdymy? Men aşaýynmy? Başysyna Humay. Men 3-4 ýyl Türkmenistan'a gidemek ýene dogrudan hem şolar gülünler eşdenmen. Misal üçin äsary bir gyzy teke bir oglan aljak bolsa ýa-da teke bir gyzy başga bir welaýatdan bir oglan aljak bolsa gaçy işi kynlaşýarlar diýip eşitdim. Galynyny gallyrýarlar ýa-da bermejek bolup kendirýarlar. Şolar gülünler men eşdenen täzem. Editň pikiriňçe de şu düşünje häzirki wagtda da türkmen jemgyýetine saklanyp galdymy? Men daşary ýurtda ýaşap ýörüm, soňky türkmen reallyklary hak bilemek ýöne bar bolmagy men geň agyrmady. Sebebi umuman jemgyýet bolup türkmen jemgyýeti ýyda gitýär, öňe gitmän. Onuň şoňaly bolgusyz zatlaryň üstünde wagt gidip dören meni geň agyrmady hiç. Edid Arslan hem de Humay ähliňiz gepleşigimizde gatnaşyp öz pikir garaýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Ben sag bolun. Sag bolun. Diňdoşlar, şonuň bilen şu hepdeki gepleşigimiziň hem soňuna ýetdik. Itlenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň medbot email beliti gmail.com email adresimde haturadyň. Öňümüzdäki hepdäniň şenbe güni ýene-de täze tolkunna duşýançak baharyň ilkinji günlerini sagaman geçiriň.